Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 23-nji sentýabrdaky sanyndan. Dawaraly maslahat, wakalar we möhüm resmi namalar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýanyň daşary işler ministrleriniň duşşugy. Dünýäde garynjalaryň sany kesgitlendi. Özbegistan 7 million seýahatçy kabul etmekçi ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyzy giňişleýin seredip geçelim. Dawaraly maslahat, wakalar we möhüm resmi namalar. Türkmenistanda 2022-2028 ýyllarda dowlat budjetiniň agramly bölegi ozallyklary ýaly durmuş ulgamny maliýeleşdirmek üçin sarp ediler. Bu barada hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzda geçirilen Türkmenistanyň dowlat maslahatynyň maksatnamalaryň çykyşyna aýratyn durup geçdi. Dowlat başlygynyň çykyşynda geljek 7 ýylda 278,9 milliard manatdan gowrak maýa goýumlaryň özleşdirilmegi bilen ýurdumyzyň ölümçilik kuwatynyň hasa pogtalandyryljakdygyny aýdyp, bu döwürde zähmet haklarynyň möçürini 1,18 esse artdyrar. Aqsadiyetimizdin ehli pudoklaryny 30 000 golay goşmaçy iş orunlaryny döredür. Adam başına düşen ýaşaýyş jaýlarynyň umumy meýdanyny 102,12 götürüm artdyrar. Mektebe çene çağalar waglarynyň 40-syny, orta mekteplerden 54-sini, täze 4 sany ýokary huner bilimi edarasyny, 10 sany dowrawap hasahanany, 7 sany medeniýet öýüni, şol sany 500-den gowrak täze ölümçilik we durmuş maksatly binalardyr desgalary gurar diýip bellädi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow käbir resmi namalary gol çekdi. Hususan dowlat başlyklary watanymyzyň garaşlygynyň şany senesi münasibetli iş kesilenleriň günäsini geçmek hakynda permany gol çekip, günäsi geçilen adamlar ýakyn wagtda öýlerini, maşgala agzalarynyň arasyna barar ýaly zerur işleri geçirmek, olary iş bilen üpçün etmek barada tapşyryklar berdi. Şeýlede hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda ösürmek ugrunly köp ýyllaryň dowamyna çeken halal zähmetini göz tutup, zähmete has sapawutlanan watandaşlarymyzy dowlat seýlaglary bilen seýlaglama hakynda degişli permanlara gol çekdi. 2023-nji ýylda Türkmenistanda möhüm çäreleriň bir näçesi Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlarynyň, welaýat, etrap we şäher halk maslahatlarynyň, geňeşleriň agzalarynyň saýlawlary geçiriler. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýanyň daşary işler ministrleriniň duşşugy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherinde geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň çäklerinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýanyň daşary işler ministrleriniň duşşugy geçirildi. Onu Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklary giňeltmegiň uğurlary ara alınıp maslahatlaşyldy. Qazaqstanyň daşary işleri ministrliginiň habar bermegine görä, taraplar Sowet hyzmatdaşlygynyň işçi meseleleri boýunça pikir alşdylar. Sowet ýurtlary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky sowda gatnaşyklaryny giňeltmegiň zerurdygy belenildi. Şeýle hem duşuga gatnaşdylar. S5 goşmak bir formatyndaky virtual sekretariatyň döredilmegine oňyn baha berdiler. Onuň duşuklarda gazandan ulalaşyklaryň durmuşa geçirilmegini utgaşdyrmagy hemde institusional gollaw üçin etmäge mümkinçilik berjekdigi belenildi. S5 goşmak bir formatyndaky duşuklar Merkezi Aziýa dowlatlary, Qazaqstan, Qırgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan, Özbegistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky köp taraplaryň gatnaşyklary utgaşdyrmak üçin döredildi. 2015-nji ýylda döredilen bu mexanizm ykdysadyýet, ekologiýa we howpsuzlyk uğurlaryny, Sowet hyzmatdaşlygyny ilerletmek üçin iş alyp barýar. Dünýäde garynjalaryň sany kesgitlendi. Gankoýgyň entomologlary ýer şaryndaky garynjalaryň sanyny kesgitlemek boýunça iş geçirdiler. Şonuň netijesinde planetamyzda olaryň sanynyň 20 kwadrilýondan hem gowrakdygy kesgitlendi. Olaryň sany planetadaky ähli ýabany guşlaryň hemde süýdemdirjileriň sanyndan köpdigi belenildi. Garynjalar ýer şarynyň ähli ekoulgamlaryny öz orunyna alypdyr. We häzirki wagtda olaryň 15,7 miňden gowrak görnüşi bar. Şeýle hem entek dolu atlandyrylmadyk ýene-de köp sany garynjalaryň görnüşiniň bardygy belenilýär. Hunermenler planetadaky garynjalaryň sanyny kesgitlemek üçin olaryň bar bolan ähli ýerine 489 sany ilmi barlyk işlerini geçirdiler. Ýene-de bir alimler toparyny garynjalara gözegçilik etmek we sanyny kesgitlemek tapşyryldy. Ähli garynjalaryň umumy we jem agramy kesgitlemek babaty alimler şeýle netije çykardylar. Olaryň pikirine görä, garynjalaryň biomassasy 12 million ton ugleroda deňdir.
Entomologlaryň ilmi barlygyna göre, garynjalar planetada endigan däl ýaýrapdyr. Olaryň iň köp bölegi tropikada, tokoýlarda we guran tebitlerde duş gelýär. Garynjalar hem öz bolşuny ýer şarynyň ekologynda aýgytly ornaýalýar. Mör möjekleri tohumlar ýaýradýar. Organik materiallary dargadýarlar we beýleki haýwanlaryň ýaşamagy üçin amatly gurşaw döredýärler. Alimler olaryň azyk zanjyrynyň möhüm bölegdigini we daýhanlar üçin pestisidlerden has täsir bolup biljekdigini bellädiler. Özbegistan 7 milyon seýahatçy kabul etmekçi. Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew ýurdun seýahatçylyk pudugynyň ösüşi baradaky ýygnakda 2023-nji ýylda adamdan 7 milyon daşar ýurtly we 12 milyon içerki seýahatçyny çekmegi tapşyrdy. Seýahatçylyk şu ýyl pandemiýadan saplanýar. Şu ýylyň sentýabr aýyny içinde ýurdumyza gelen daşar ýurtly seýahatçylaryň sany 2021-nji ýyl bilen deňeşdirilende 3 hesse artdy. Ýylyň başyndan bäri seýahatçylyk eksportynyň muktary $926 milyon boldy. Daşar ýurtly seýahatçylaryň galmagynyň dowamlygy 4-5 güni, çykdaýjylary bolsa $305 çelini ýokarlany diýip prezident bellädi. Samarkandda ýylly 2 milyon jahan keşde hyzmat edip bilýän Beýik Ýüpek ýoly halkara seýahatçylyk merkeziniň ýokary mümkinçiligini belläp geçdi. 5 etraf we 3 şäheri öz içine alýan Fergana Sewtinni 6-njylyga seýahatçylyk halkasyny döretmek baradaky taslama oňoýun baha berildi. Şeýlekem prezident Mirziýoýew içeri işler edaralaryna seýahatçylary hasap almaň düzgünlerini ýönükleşdirmek meselelerine ünsü çekdi. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlary gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň we Özbegistanyň prezidentleri ýokary derejedäki saparlary maslahatlaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Saudy Arabistanyň padşahyny gutlady. 100 tonna polietilen eksporta ýeleneli. Türkmenistanyň prezidenti Ermenistanyň ýollaşçylaryny garaşsyzlyk güni bilen gutlady. Tranzit vizasy üçin zerur resmi namalaryň sany we Niderlandlar seýahatçylar üçin gapylaryny dolaşdy. Täze futbol ýarşyny döretmek meýilleşdirilýär ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger-de biziň saýtymyzda ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Turkmenistan prolajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşiklerimizden eneki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.